bak. Ne oldu? Abi cebinde pasaport telefonlar var. Çıkar. Ha, tamam dur. Çıkar. Çabuk çıkar oğlum çıkar. Polis. Tabii efendim. Tamam abi. Vurmadı diye. Tamam ablacığım tamam ablacığım tamam abla. Neyin oluyor bu? He? Neyin oluyor? Aynen ne? Kayınvalide. Akrabaymış. Bunu abi canım. Akrabaymış. Ben yabancı sandım. Ne yaptı? Tamam ya abi. Katlanıp yaşama koyuyor. Yani sorunun belası yok ki. Akrabaymış. Ben de şey sandım, yabancı sandım. Biz vallahi benim Yapılır bile yani gürlemeye yok da. Ne biçim oy görsünler başkası gürlemez. Hiç kimi göremem, hiç kim beni göremem. Hayneler Obama yaktığını geçiren yok. Hoş... Kuracak ne oluyor diyor. Daş bulur şatır yeni bir gedek diyen. Kim näme diýen bolsa diýesin gelip daş bulur şatır men diýen sana. Keçä gitmesini ýalňyşlykla ýasalan haram dölü. Men diýen sana bizim hormatlymy 5 welaýat 5 togany gurlaýak sen kime? Ha? Men hemme welaýatda silenşigim bar. Men özüm daş şogul. Lişne men Türkmenistana bolanmasam sen sikerdim daş bulur. Sikip pulun vermedimi? Oňurupdyr. Daş şogulun oglanlar, oňurupdyr erkeklerimiz. Mujik da sebäbi. Malaletge gün tünäme gurulajagyny bilen ok etjen ha. Elimde gana 2 gün var, işim kenni var. Elimde gana tiçilini şumat gurulap çekken sana. Toron, musur, kançita, malalet galtan deşilip boran, kuntu, yaşoklaň aşaňa ýerip boran, jelebi. Başga sözüm ýok saňa işlet diýip bilemek. Urwenim del. Men ýa näme çağamda 5 ýaş kiçi bolup senne. Oy bile man arşı video çekilip durara gurjak ne turýamaýdy barkaýda emmeyanyň han çekken atýyran diýärmi edil aşaňa sokup ýataryn. Şundur bilim men sana. Kimiňe bu ýa bolsaňam maňalyk men özüme jogap berýän şundurlyk da men video çekip durup nemedipdir zat diýärmi baýtak. Ya özgürjek goýam, galjak goýam. Ay most galarsyňam da feňallar çalyp galýadaro. Çalyp galşýalygam çalyp düşýär. Hayda, baýtagy kenen aýda men sana kan söýjek ýa-da ýöne türkmeniň öňki asylly gyzy dersin men sana gönümer soraýan. Men seni göremek onunla men seni tanamagam. Sen serasap bol göze düşýär. Yetirin şaňa. Aşkım. Üşüdün mü? Tombişim benim. Yakışıklı kocam. Ay ama dişko kanka. Yok bak şişko karı geliyor. Kim o? Nurşen geliyor. O mu? Ha? Bayramın Nurşen geliyor. Yok o değil kız. O değil ya. O adam değil ya. Ahmet geliyor Ahmet. Bu karı ikinci karısı. Yanındaki de kızı. Deniz kovayarak arkadaşa çıktın denize. Çıktın denize mi vardı benim uyumun yanında. Ne söyledim? Deniz var, bakkal var. Ne diyeceğim kapının önünde. Kapıdan çıkan yanında deniz menki. Katı kovayırdı yaşayan o men. Ya bu küçülü gösterden denizden çıktın ha öyle denize ha. Ne söyledim? Öyle Atlayın gelin. Aşkım, ne mi oldu? Ait bana. Kim gönlüne değdi? Mağdıyla, yan Mağdıyla gittim. Geliyken şuaydaki neger var ha, neger oğlan. Onu? İçin şonsu deyip söktüm bana. Ne mi istedi? Ayarlardan em oluyor, şon deydi. Ayarlardan em Onu? Şon deydi, için şon, ondan sonra eğerinem oturuklarda ait deydi. Sen hazır karaş, ben geleyim. Şu oturuklu Sen hazır karaş, ben geleyim. Berke. Ne mi oldu? Nereye varyan yok koydum, nereye varyan? Sen hazır karaş, ben Eles'in yanına varayım. Onu? Oğlanı
Külünü çıkartayım kutorunu. Häzir o negirin mızını çıkarýar. Nire barýan ýökedim. Nire barýan? Sen hazır karaş otur. Şu suwu eliňe al. Ne üçün? Agdyň gurýara titriýär sen. Agdyň gura titriýän suwu eliňe al. Bolya. Mızını çıkarýar sen. Bolya. İnni. Birinci. Sen mi vuryan? Ben mi vuryan? Sen nämetdi? Diňe sen özüňden mi diýäň? Şoňky ilki sen mara. Häzir onu çıkararsan, onu sen ilki helime näme diýdiň? Ey, ilki. Sen şey diýsin, güýme. Men güýmäken özüm ýatyrýan. Ben mi vuryan? Sen vuryan. Sen ýöne güýme ondan. Güýme soň men özüm çaşyrýan onu. Bolya, davay. Ýür gideli, özüm Eşitýärmi, aborda ýetişmän bolan. Musor pamoýaşyk. Her kim özü jeňaly bir topar äri badyr diýip pikir edýärmi? Näçe qaqaň bar sen diýip. Gutoran. Edil sakalyňdan tutup ayağım şeýle agdyňa soqorun düşündiňmi? Ýene bir gezek şular ýalak zat ýatsaň maňa. Sen kuntulygymy da kazat edip bilýärmi? Musor. Хуй плёт, блядь. Ýeňsäňe de perni ýene bir gezek şular ýalak zat ýatsaňla ýazmak üçin ýazma gelip näçe qaqaň bar sen diýip bilýär. Sen näçe qaqaň bar? Özüňde başaltsan qaqa bolansaň. Maňa da gelip şey diýip sorak berýärmi? Tonşsyz. Agdyň ýertarnynky dalay. Salam hemmäňize. Gowmýagdaýlaryňa salam jatyp durdyňyzmy? Men dün bir video paylaşdym. Şu video hemmeçi aşağı komentar ýazýar. Ýöne komentar ýazanlaryň üçin şuňal içi garalaram ýazýar. Dogan daha şolda kendini degirmän, şatır diýmän. Gowmany bolsun, eretmany bolsun diýmän. Sebäbi daha şolda 361 aşaýdyň pir öwram eden jan hem pir şo taýda ýatandyr. Ondan soňra bagşy dik goýpsyň ödüňe. Bagşylaram şo takbat bara töwür galdyryp Allah jan bize de aşaýdyň pirin bagşylygyndan mersinlik paýdalar. Ştaýdyny magzydan galanyň biri komentar ýazypdyr. Agtyna agam else garada geçse ýazypdyr. Mene o komentarýany utanýan ýüzüne de çykarmany gyýdam bolsam ýöne bilerke gollum ýazmany utanmandyr. Şoň ýüzüni daş ýokarda nememde suratyny goýjak. Görüň, maýmunam marşyda bir göräýdi ýazan komentarýasyny. Hele, özüň armyan, oturan ilki özüň oňar. Düşünüň, bajylaň oňar. Gelip berdi, men komentarýama sıçmady. Düşünüň, näşe taýda ýüzüne suratyny goýan görüň şoňa. Baha beriň. Ýaş oglan bolýa goýman idmon ýazanlary görerýärler. Nä goýjak, özüň baha beriň şoňa. Men iki adam diýjek gel.